Salam aleykum. Näde sowda näde? Waleyküm. Yüzün gamyny ha. Sewdan sonra sana ya. Ha. 2 gün var sewda bolýanlar. Sowdan bilenak? Yok gelen müşterilerim gelýär çağalarına gelişýär eşi on alman idi. Olar ýalak bolsa inim. Sen bir ýerde erbekli. Ay yoga nerede demek. Men yaramy özüm üşedi oturum. Dermanhana bar da bana gerek dermandan getirip ondan biliversen bora. Bolýar o kaka aýtdym men işim kenim. Yetişibilemok men işlemken klientden maraş doldu kanı. Ha oğlum, ene görýäňä men yaramaga oğlum bana şo dermandan getirip ondan gidäde. Wa tapaýyn getirip beren. Mehriban dostlar, elbette ene atanyň alkyşy her bir işine iterge berýär. Alkyşlaýar. Nur ýagar, gargynçlaýar, gar ýagar diýär. Şugul bolsa, reklam edýän ýerimiz de kosmos bazary. Näme üçin reklam edýän? Elbette reklamam. Halka peýdaly bolsa, adamlara peýdaly bolsa, hökman suratda reklam edip berjekler. Bäerde gaty amatly bahadan inni kim şuta çağalja gelse, sewda etmäne gelsin şeýle gelsin şu magazyna, şu dukana gelse, şu joraplar mugut berilýär. Aýyň 26-syndan ta ýerden sagat 8:00-dan akşam sagat 20:00-a çenni çağaçyklaryňyz bilen gelýäňiz mugutçuk şu jorapdan alyp gidip bilýäňiz. Kim alsa nesip etsin.